daden şu gaymari öňüne men deştirip da dedim dedi hiç illemedi o gaytalap şu taýym iriňde da dedim. Ine şu gellim gaymaridim poňusy aýyrly. Odan bir ýyllabam hiç il bildirmän dümügüm diýmedi da adam. Ine diňe şu gelemde şu bir küçüňiň dümügli dıkylyp da dedim. On biram zowum bar. Zowuny elbet aýtdy. Zowum öň ikinji stadiýatda. Çile öňüm zowuk diýilene deli çeýe, ama almadym, hiçsadım etmedim. Şondan 2 aýdan soň bäri gelimde, ondan soň baryp bir 2 aýdan düşürdümde hiç neme ýok. Zowuk galmandy. Zowuk hiç neme, alamatlar, datlar hiç ýok. Ondan şu duruşuna hemmekşi dümü immunitedim. Goğulany şu ýoksamla çağalap ikisi asyr büsürüp öňüme dama gaterwet geçirende gal bilmän. Gızlar düşüdüp da dedip hiç şoňa giňürýärler. Nediňe şu taýgen burnumda kalıp gaterwet diýem ene şuň uje 3-4 bilen jün bolan. Arasda da hiç neme ýok. Rezin mi kal? Ýanymda da bar. Revizin mi näme şoňal derman? Ýaşylja sprey. Awa, şol. Garmon şol. Şon tepýärdiň ha? Awa, şon tepýärdim. Soň Ýok, hiç tepemok. Da dedine daje tipemde de oň ýarda deden o. Serana kırkıllap ya sliz bol bir hir bolup durýar. Ana şu wagt bolsa absolut nemede bir hili demarşym ýeňil şeýle neme bildirdi. Sen kim şo hawadan burnuňdy tıkylýar da? Aslında men alergiýa ama bäri gel bildiren o. Aňarda şu ýaşan endi ýön asgyryp ya suprastin da dedip ýürüýtür şu alergiýaň nemesi. Bärde hiç o zatlar bozulany. Bir şu gelemde nemem bady, de kalyp da boldy. Şu adny hiç neme.